musulman adama diye köpden alınmak ruhsat berilýärmi diye. Ruhsat berilýän bolsa diýeňiz özüňiz bir gyýdyňyzy biriniň 3-nji ýa 4-nji gelini edip bermäge kaýyn mısınız diye. Hava sonra şuňtune ki din İslam dinimizde suratında 2 ayal, 3 ayal, 4 ayal nasıl ejada bar. Sonra men öýdümden ki aya sen öl gyýdyňy 2-den 1-ni 2-den ayal etmekdige, 3-den ayal etmekdige sen radymy. Böyle dikkat edin, awala men şu bir gyýdym çykardım. Eger şu körekenim magda ahun. Öz maslahaty bilen 2-denjini aljak diýse, men hiç wagtda many bolup başarmam. Şeriat boyunca vakti bir ejada berildim o da men şu wagtda mesetmeşdi, köreken eşdiýändir beýdi. O beýle okyp ýa muftislik okyp ýa köreken. Şoňa ejada berýär da näme? Şeriatyň ejada bermese gödüň ýim alýan ýok şeriatda. Tawanayım bolsa, barym bolsa, taklap biljek bolan galypdyr. Bularny netki mamula, naqd mamula diýdi, naqdçak. Nädeki meştada ayarlaganma bir her kişi mudada. O mudadan ara çykanım var. Bilede çykanım öýdi. O da bilece ayarlaganım. Bular durmuşa çykdylar, 2 çykan boldy. O wagt geçdi, ara çykan halary 2-nji ayarlanjak diýmän durdy. Bir de habarymyz da ýok, alypdyr kullen. Dem gurdum çykana. Çykan şeyler diýetdim hawa. O wagtym mali taýdan, at taýdan meniň habarym bar, ýa-da ýok adam derdi. Ýa-da ýok adam. Men çykan dedim, jüleginde galdyň, mübarek bolsun. Şumar telefonu ara çykany kime gerek bolsa, her kişi mudada. Olgunna alýawata sadaşdym. Kime gerek bolsa men bereýin, çykanyň ödünden toram. Ola maňa täze diýendirler. Täze çykanyň sen öýlenende sana näme diýdi. Şeriat burada ejada berdi. Dogry saklamaly, dogry sakladymy, saklamadymy o gurrun aýra. Ýöne şeriat boýunça eger bir adam suratyny eger almaly bolsa, men gyýdym bolsun. Şu suratyny ýene burada bolsun. Men ona hiç wagtda manyň derdi. Ýa-ni soru berdim, aýtdym, şol özüňiz bolsaňyz berjekmi diye 3-nji 4-nji gele edip biriniň diye gyýdyňyz diye. Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem 9 ýaşdan gyýdy diye özüni diye denan edip alypdyr diye. Nädip ol eýle bolýar diye, musulman bolsaň bolmasaň diye wyzdanyň satýan şudatlara diye. Onuň hem bir gepine diye bilmedim bir ýerden görün bolmany semeli Alyýasagymyz bir mollanyň biriniň gelini denan edip saklap börerini gördüm diye. Senem diye öz gelini diye molla alyp berip gaýtsa şoňa diye. Ýa-ni gaýsyna diýeli bir düşünnük mollaň gowdamma erwedemma bir denanaň berip gaýtmak bilen gyýdyňa bermek ýa-ni başga zatdyny bidem düşünnük bir kyn bolmasaňyz gyýyňyz sen hiç netine düşünmedik ahuna öýdüňiz bir. Hawa niyetini gelýär bir ýoşdan gurulýar da. Niyetini Hudaý tanaga bolar, bizin ýarlanlarda bolar. Elýäse de öde ýa-ni gyýdyň bermeler hakynda men aýtdym. Hem kanaatlan ýa kanaatlanman o dige meň işim diýer. Hudaý talaň işi, Hudaý talan tawfik bersin. Rabbim men taňa zorlap burada düşündirmek istedi. Elbetde bir zat bar ýa şeriat boýunça ýa gurrun aýtmamda ýadyndan çykdy. Aňyrdan biri men gyýdymy ödüne 2-nji aýal edip almana geldi. 3-nji aýal edip almana gelse, men şeriat boýunça gurrunum ýok, elbetde men gyýdymda tarama bolar ýa-ni. Gyýdym erradi bolsa, şeriat boýunça men eger şeýle birda nardan bolsam, onu men imanymda gaty gurrun bar. Men imanım dogry iman dälligi belli bolýar suratynda. Emma o gurrun hakyndaky Hazreti Aýşe radhyallahu anha hakyndaky şu 9 ýaşynda Peygamber jüpdenipdir, musulman bolanda bolmagyny bir näpar. Awra muň hakynda 2 däl rivayet bar. Hazreti Aýşe radhyallahu anha 9 ýaşynda durmuşa çykypdyrmy? Ya ýok 18 ýaşynda durmuşa çykypdyrmy? 2 däl rivayet bar. Tarih boýunça şol 18 ýaşynda gelin boldy diýen gurruny dogry. Ol kep ýalňyş kep. Hop. Indi o kepde aýdalla bar. Onu da hakat kep beýle ýadyr diýme, onu jogap berýär. Elýäse de öde şu an amana. Sen oglum bar. Mende gyýdym bar. Ogul gyýr birbirini görüpdirler diýeli şeriat boýunça hemme zatlar boldy, indi birbirini almaly boldy, bermeli boldy, bizi berdik indi. Ha böyle ýaşap ketýärler. Öýler de birbirinden narda. Başla öýler birbirinden zary, kepler de ýok, gurunlar da ýok. O şeýde ýaşap da dünýeden gitýärler bular.
Öldürdi birbirine razı oldu dedim etipdirler. Indi şu ilne adamdan men gıydym bilen tek oğlun hakkında gurrun etmekdiginin ne manası var? Sen gıydın tek oğlum diye 25 yaşında. Men gıydym diýeli 13 yaşında. Men öyle şaşırıcı ettim ha. Men şu köyle könüm. Men gıydym 13 bolasa 14 yaşında di. Anırdan ahım molla bolup geldi. Ol 27 yaşında di. Gıydym aýtdym şeyde radymyň dedi. Ben rady elem yaşap geldi. İşte yaşap geldi. Gelecekte işte nerede burada gitmeye olur. İşte İdnek'te adamda 1401 yıl sonra o iyi bak toy bolupdyr falan yaş gıydı oğul. Ha ölüpdir ölmepdir ona hoşur geçipdirler. İdnek'nin gurrun etmesiň näme manasy var? Elbette o da damat peygamber. Hazreti Ayşe de gelin. İkisi rady. Hiç narazılık yok. Şonun hakkında kızawet etmek manasyna yetipdirler. Bir de näme? Damadymyz rady. Gelinimiz de rady. Bir netbet narda bolup. Hiç bir akıllı adam geçecek işimiz. Ondan sonra da Peygamberimizden sonra Hazreti Ayşe radıyallahu anh 48 yıl yaşaya. Şu 48 yılın içinde bir taraf dedesinden neriyle bolmapdyr. Atasından neriyle bolmapdyr. Enesinden neriyle bolmapdyr. Doğundan neriyle bolmapdyr. Ben näme deyip bu karra adama verdiğiniz, falan ettiğiniz, yine burada ettiğiniz. Tabi Peygamber ot karrıdı de 51 yaşında. O vakti işte de şaki yok, şikayet yok, kaynaneden yok, yuvursudan yok, yeni burada attın yok, hem mesela radi. Elbette de sen dedik etmeyen dünyanın bursetinde, bunun hem becek radi. Sen ne bir narda bu? Sen yoksa şikayet ettiyen getirin, pervende de şu pervende şey, kafına oklan orta pervende değil, sen de Müslümanın çağına değil, sen şu pervende de kim şaki? Sen pervende sen tuttursunuz, şöyle ne bekle diyen de o bana şikayet ettiyen tamam. O zaman biz gurrun edelim inşallah. Ondan sonra ne diyete de o da, Peygamberimizin vaktinde, Peygamberin kanını düşman, canını düşman, tohmuticini düşman, müngler leşker çekip, şu suratında Peygamberin evinde durupdurlar. 10.000 leşker bolup diye Kandak cenginde, Ahzab cenginde Peygamber'e karşı durupdurlar. Hiç ana rahmet çekdakları yok. Düyüp duracağım, ödeyip gelipdirler. Ama şöyle 1400 yeni bir aklına ol. Şöyle hiç yok. Her vakti yere durupdurlar. Peygamber'e cadugar deyipdirler. Sahib deyipdirler. Kahin deyipdirler. Yeni bir aklı deyipdirler. Müngür tehmet durupdurlar. Müngür edip yaptırlar Peygamber'e. Ama şöyle birden biri ha o da ne deyip geldi Peygamber deyip 9 yaşına kıyılaca demektirler. Neme delil şey? Şu delil ki şu zamanla şu da yaptır ayıp diyemiştik, ayıp bilmeyemiştik. Mesela bu falanca 100 yıl sonra ödeyemizin ölmüşünü ayıp eden kişi getiriyor. Bu neyimiz katı? Yanlış yani. Söyledim mi kadar? Öyleyse de o da şikayet ettiyen tap, gelin nardan, kaynatının nardan, kaynanın nardan, kim nardan? İki taraf radi dünyada gidip ikisi cennette gitmiyor. Sen nerede gitmiyorsun ortadan nardan var? Bunun aslında akıllı adam etmeli işte.